Salam, vatandaşlar hemmeňiz ýygranýa bilmediňiz görýän bolyn adam azyrak mukaddiýen. Onu da bun bir iň bir esasy bizi gyzyklandyrýan bir aladalan bir diýip aýdaýyn. Şu problemanyň gurrun edellidim. Ine bu özara gurrun vatandaşlar men buňa taýýarlyk görmedim ýöne şol bir gyzyklandyrýan madama böwrüňe bir sancı bolup duran problema bar da Türkmenistanyň näçe ýyldan bäri aýdaly şu 1917-nji ýylda revolýusiýa bolandan soň 1924-nji ýylda Türkmenistan SSR boldy. Ýani SSR'ň sastawyna girdi. TSSR bolup gidýärdi. Indi şondan bäri Türkmeniň sanynyň näme üçin köpelmeýänini basym 100 ýyl bolýardy. 2024-nji ýylda ýene 2 ýyldan gön 100 ýyl bolýar Türkmeniň öz başlyk ýani öz başlyk diýmeýin şu SSR'ň sastawyna girenine gön 100 ýyl bolýar. 100 ýylyň dowamynda Türkmenler näme üçin köpelenok, näme üçin köpelmedi? Her hili pikir gelläňde gelip bilen, men birazajyk şu zatlaryň üstüne durup geçesim geldi. Her kimiň öz kellesinde öz pikiri bardyr, öz aýtjak zatlary bardyr, sebäpleri bardyr. Her kimiň özüçe bir sebäp tapyp biler her kim. Kimiň bolsa mikrofon atmalla ýaşda nime ses etjek, kime oynamaň gaýrat edin telefon mikrofonuňyzy. Onda inni bütün dünýäni alsak, meselem bütün dünýäde näçe sany häzir adam ýaşaýar, insan ýaşaýar. Meselem bütün dünýädäki adamlaryň sany 8 milyarda ýetenokda 7 milyard 980 milyon halk var. Bütün dünýäni alamady. Başty 8 milyard diýip alaly. Indi şolaň içinde Türkmenistanyň Türkmen halkynyň sany bir ujypsyz bir ýanky derýadaky bir damja diýen ýaly. 2 milyon ýa 3 milyon bardyr ýa ýokdur şu Türkmenistanyň içinde. Indi häzirki alyan biziň ýanky habarlamada göre Türkmenistanyň içindäki adamlaryň sany, ýylatyň sany 1,5 milyondan geçenok. Sebäbi kimi gürleseň owamyzda ay bir hojalykda bir adam bardyr ýa ýokdur diýerlerde. Şoň üçin şu zatlardan ugralyp hasaplasaň 1 milyon 500 bardyr ýa ýokdur Türkmenistanyň ýylaty. Indi bütün dünýä boýunça ýene-de alsak burunny Burgunnäki meselem dogulýan çağalaň sany aýdaly 385 000. 385 000 ýanky biraz näme edip alsak tegel awalamyzda yarım milyona ýetenokda. 385 400 000'a da ýetenok 385 000. Burgunnäki dogulýan çağalaň sany şu dünýä boýunça. Ondan bir ýyllaky dogulýan dünýä boýunça çağalaň sany 140 milyon. Neşe 140 milyon inni Türkmenistana gelsek Türkmenistana näçe çağa dogulýandyr diýip pikir edýäňiz. Ine neşe sorag da hemmeňize soň her kim gezekleşip özüniň pikirini aýdyr. Ýöne men bir üstünden geçesim gelýär. Käbir zatlaryň üstüne durup geçesim gelýär. Inni başlan. Indi şu statistika dünýä statistikasy boýunça 2020-nji ýyldan ta 2070-nji ýyla çenli näçe ýyl bar? 2020-den 70-e bolsa 50 ýyl barda. Şu 50 ýyl aralykda şu 50 ýyl dünýäniň ösüşi şu stabilni şu bir duran ýerine durýar. Şeýle durjak diýär, statistika şey diýär. Çağalaň sany ýanky
ötüşem, ölüşem, ikizem desden 50 yılın dowamında şol stabilni durýar diýip aýdýar statistika. 2070-nji ýyldan soň aýdaly 2070-nji ýyldan soň tä 2100-nji ýyla çenni o taýda 30 ýyl bar. O taýda ýam adam doguluş sany azaljakdyr diýär. Yani bir günne häzir, edil häzir bir günne ne biz şu wagt gepleşip geçirip otursa, şu gepleşip geçirip oturýança ýam şol bir sagatyň aýdal bir sagatyň içinde 16 000 san çaga dogulýar dünýä boýunça. Ne şu gepleşip oturýança. Inni şol 2070-nji ýyldan tä 2100-nji ýyla çenni 30 ýyl aralykda näme üçin dünýädäki çagalaň doguluşy pese düşecekdir diye. Yine şu wagt aýtdym 385 bir gün häzir 385 çaga dogulýan bolsa bir günne şol 2070-nji ýyldan soň 2100-nji ýyla çenni şu çagalaň sany 356 000 boljak bir günne. Diýmek az. Indi bu da soraw. Näme üçin? Ýani 50 ýyllar stabilne durjak. Ondan soňky 30 ýylam peseljek. Bütün dünýä boýunça. Ine bu zatlarym ýene soraw. Siz onu öz pikiriňizi aýdarsyňyz. Meni şu zatlar gaty bir gyzyklandyrdy. Indi häzir Türkmenistan alsak, Türkmenistanda bir güne näçe çaga dogulýanlar. Meselem ine özüňizde pikir ediňde şu size şu zatlar birazcık çeýnemek üçin beýniňizi açyk işletmek üçin soraýanlar. Bir günne aýdaly bir welayet almaly, bütün Türkmenistan alaly. Bir sagatyň içinde 100 san çaga dogulýandyrmy? Sonra bir sagatyň içinde 100 san çaga dogulup bilermi? Bütün Türkmenistan alamazda. Bolup biler. Bolup biler ýöne ondan has köprak bolmaly. Sebebi näme? Indi şu sebäplerine gelsek. Sebäplerine gelsek, esasy ine biziň ýaş oglan gyzlarymyz durmuşa hiç ýyl taýýarlyksyz barýarlar. Öýlenýärler 20-18 ýaşda 20 ýaşda öýrýärler. Bulan oglanam gyzam hiç biri taýýarlyksyz durmuş gurýar. Aýdaly toýet ýani öýlenne ine bar aýdaly toýuny şo günü geçdi diýeli. Toýundan soň başlaýar da bir hepdeden soň başlaýar. Bergileri ya algydarlar üstüne gelip başlaýar. Onun bir ýaş çatynjalar bir lezzetli döwürde ýani lezzetli durmuşda ýaşamaň ýerine inni gaýgy gama watyp başlaýarlar. Buny toý etmesine etdik bolyn inni nähili bunu üzmeli bergidarlar algydarlar gelip dur. Ana ondan oglan çykalga gözläp başlaýar ýani öýlenen ýigit eger şo töwerekde tapsa iş işler yok kakasy biraz wagt eklejek mentenniti ekler sebäbi köp ene aty çagasyny öýrendi. Aýagyny düşemasak bolanok diýede. Indi şu çagany öz erkine de goýberenoklar. Aýdaly oglan ýaş oglanlar 18-20 ýaşda gezjek, gijelerini dostlar bilen eýlä gitjek, beýlä gitjek, oturjak, bile kino görjekler ýene. Ine şu zatlardan aýagyny düşaly diýip aýagyny düşýärler. Hiç bir erkinlik ýok. Inni gyza gelenne şu durmuşa çykan gyzam taýýarlyksyz, absolutno taýýarlyksyz barýar. Aýdaly bir 2 sany ýaş öýlenni, 18-20 ýaşlaryny öýlenni diýeli. Şolar grubrak bolsa-da aýdaýyn şu çaga ýasamakdan başga takisat bilen oklar. Olan bir prirodny zat öz boluşly şoň üçin oňa bir ulakan kelle gerekdäl, pikirlenme gerekdäl, akyl ýöretme gerekdäl. Şoň üçin bir ýylyň içinde aýdal 9 aýyň bir ýylyň içinde ýan bir çagalar bolýar bulan.
Soň eýlesine bakyp ýetişmäge ikinji çagasam bolýar. Eger şu oglan bir ýere bir işe zada diýip gitmese ikinji çagasam bolýar. Türkçe diýip gitmese ýa Nebitdagy ýa Aşgabat ýene bir ýere diýip gitmese ikinji çagasam bolýar. Ondan soň şu taýda bir pikirlenmeli zat bada. Ne biz aýdýas çagalar näme üçin Türkmenistanda çagalar az bolýar. Köp adamlar dogry aýdýar. Birinciden ýanky sosial ýagdaýlary pes, maddi hal ýagdaýlary pes. Ondan ikinciden hem näde beklemeli? Çağlar boldy näde beklemeli? Soň bular ýa Türkiýe gidýärler. Gitdiler hawa. 5 ýyldan 3 ýyldan ýydyma gaýdyp gelerni gidýärler. Ýöne hiç kimem tek 3 ýyldan 5 ýyldan ýydyna gaýdyp baran ýok diýip düşünýän täbi. Adam başlan. Adam näçe garanlygy da şonça da köp soğuyandır. Ine bulam statistika. Eger bulay $100 gazanan bolsaň, şu $100 100 san deşigi bardyr. Şoň 100 san deşigini şunu etmeli, yerleştirmeli, soğumaly, etmeli, goýmaly zatlaň bar. Eger sen şulay $200 gazansaň, şu 200 san deşik tapylýar şoňa. Ne Türkmenler şey diýär, Türkmen çaýdaňda, ýöne başga çaýdaňda rashodlar ýanky çykdadylar. Maşgaladaky çykdadylar. Ine çağan sany köpelligçe de çykdadyňam köpelýär. Ýöne ine bir alim bar, Pavlov diýen, Maslov diýip. Şu Maslowyň hierarhiýasy boýunça hasap edemizde adam zady birinji bilen näme gerek diýip aýdýar. Onu şu özünün kategoriýalaryna bölýär-de, ne adama birinji esasy gerek zat ýanky howa, suw, iýmit, biramin ýanky saglyk birinji ýerde durýar. Ene bunu ABC diýip aýdýarlar, ne misal üçin eý bolanyna näme girýär, ne howa girýär. Howa kislorod kislorodsyz bir mundan kän ýaşap bilmeýär. Ýani aýdaly suwsuz ýaşap biler. Bolsa bir gün ýa 2 gün ýaşap biler ýöne. Iýmitsiz köpräk ýaşap biler. 3 gün, 5 gün aralyk, 7 gün ýaşap biler. Ýöne kislorodsyz ýaşap bilmez bir mundan artyk. Indi şoň ýaly kategoriýalary bölýär-de adama iň esasy gerekli zatlar şular diýip. Ýanky soňky kategoriýalary bölýän zatlary ýanky ýaşaýyş durmuşy, durmuş gurmak, çağı öndürmek bular ýa soňky kategoriýaga girýär. Indi men Türkmenistana gelsem, ýanky ýaşlylar häzir biz eşitýäs, ýaşlylar mektep ýaşyndan eýem görel bolup bolam mektep muallimler tarapyndan, mektebiň direktorlar tarapyndan iterilýär diýip eşitýäs. Şo ýollary iterilýär, ýanky mektebe barlygy gelse şu ýaşlylary iýberýän ekenler, şo barlygy şular bilen bile. Onuň gorkasyny gorkudyp ýanky gitmesen eýderin beýderin şular ýaly her hili nemeler bilen basgyň asyny. Şey diýip gyzlarym zaýlanýar. Köpler aýdýar, ene diýär bir-biriniň galmajak bolup, gyzlaň özü gowy giyinjek bolup, ol ýa bir köýnek diýdi, ýene diýdi, almaly giýmeli diýip pikir edýärler. Şoň üçin hem öz joralaryndan ýa klassdaşlaryndan galmajak bolum, özlerim edýär diýip şey diýär. O başda onu öwredýän kim? Başta ýene de mektebiň özüniň ýanky mektep muallimlary, direktorlary şolardan başlanýar. Çağa öz-özi on ýalady bilmez gitmez öz-özi. Çağın öz-özi. Onu hökman iterýärler, öwredýärler. Ondan soňam çağa şu bir ejesine kakadyny alyp bermäge köýnük, ene men giýjek, soňky jaňyma gitjek, giýjek hökman diýse, ene atasy o çağasynyň bokurdugyny gaý gidip ýatýar, ertesi ýerden näme zawtry gedip bererkäm diýip bolyn çağasyna köýnük ýerden alyp bersin, näçe millionluk. Bulam düşnükli zatlyny şey diýip çağa da özüni asýar. Näme namyz etýär.
Tebi ol barlan çağası şu pommak köyünü geyya. Bu garibin çağası giyip bilen okunu şu sebeple ana ödünü kastediyen çağalar var. Bu zatlarım yankı bizim yankı şu cemiyetimizin şuun kuguna gelen yağdaydı. Şuun kuguna şu cemiyet bütün cemiyet uyuşup getirdiler özleri şu yağdaya. Ne yankı yaş kıyılara gelsek şu burgunne diye hazır burgunne diye kim bir yazıptır bir yerde okudum ben. Burgunne diye ginekologiya barıp abort ettiren kıyılan diye sanı yüze var ya diye burgunne 100 san niye şeylere deyip okudum. 100 san abort diye burgunne edilen abort. Eğer çağa intek organizmi doğru ösmedik. Aydalı fizyolojik taraftan çağın organizmin tek doğru ösmedik hasap ediliyor. 13 yaş, 14 yaş olsa tek doğru ösmedik. Şu devirde durmuşa çıkmagan bolanok, cıntı katnaşıklar etmek bolanok çağa göydük bolya. Yani bunu doğru aytmalı. Göydük bolya çağa. Şoň özünün öz vakti var. Näme üçin onu yürüte 18 yaştan durmuşa çıkmaga ruhsat berilýär. Meselem İslamik döwletlerde käbir döwletler var. Çağalar yaş iryak yetişýär, olar 17 yaştan ruhsat berilýär. Ine orsiýetde ýalňyşmyan bolsam, 16 ýaşym kadýan. Şol 16 ýaşda meselem bir gyz bilen 16 ýaşly gyz bilen sen gatnaşyk edýän bolsaň, şonu türme basanoklarda sen ine şu yaş yetmedik çağa bilen şu işleri ettin diýip türme basanoklar. Şoň üçin men pikirimçe şol Russiýanyň yaş nemesi 16 bolmaly kadýan şu 16-da ruhsat berilýär öýlenmäne. Türkmenistanda öň 18 ýaşdy. Soň Niyaz döwründe 17 ýaşa getirdiler. Näme üçin çağalar ir yetişýärmiş Türkmenistanda. Şoň üçin 17 ýaşa getirdiler. Men pikirimçe 17 ýaş ir bolýar. Türkmenistan üçin häzir onuň sebäplerini aýdyp berjek. Sebäbi ene biz özümüz Türkmenistanda doğulluk şu da yaşadık до сознательного времени. Indi şol bizi palta akdiyatlerde Türkmenistan'na çağaları sen yarayan ok ona seretlen ok doktordan spravka getirmeli. Qara sen ya bir başlygyň zadyn gyýdy bolmaly, ogly bolmaly. Ya bir direktorun yenen ya bir zawmagyň sen çağat bolmaly. Gepiň aýtgasy şu paltadan galmak üçin arkan bolmaly. Bolmasa gidäýmeli sen. Inni öz döwrümden görüňlersem bizi bir 10 ýaşymyzdan ila galyp gidenlerler. 10-11 ýaşlarymyzda bolmagy mümkin. Akdiýatlerde şu bilemok 4-nji klassa günüň gidýärdik. Palta günüň gidip öýlen gelýärdik ýöne. 5-nji mi 6-njy klassdan soň ýatymly galyp gidýärdiler. Ola şu gün kunýaly adamda. Onun şol Thomas aýlary, paltaýym döwürleri eger gapdalyňda bir medik adam bolmasa, medisina işgäri bolmasa, çağa öz uğruna çağalar öz uğruna meydana kovulan malyaly gezýärdiler-de. Onun bil ağrıyanok mene araňyzda spesialistler var bolsa bilýändir. Bil egleňde 260 kilo ağram berýär. Bil egleňde diňe. Onun yine üstesine de yine bir zat götüreňde egilip götürüp galdyraňda ona 2 hisse ağram berýär. Şol götürýän dadyn bar aýdaly 50 kilo bolsun, 30 kilo bolsun. Şol sen biliňe 2 hisse ağram berýär. Ene şeýdi bil ağrı galýar türkmenden köpsine. Onun biz köpüýmiz bilemzok. O bir zat götüreňde de oturup götürmeli. Şonu egilip götürmelilerle, oturmaly. Çommalyp oturýar. Şoň oturup ondan soň götürmeli. Ýokary. Näme götürürsiň? Şo biliňe adakana ýeňillik berýär. Ne şeýdi biz egilip bagyşlaň. Bizi palta fartuk bar da eňiňde, şu biliňde fartuk bar. Biz egilip ýygmaly bolýardyk paltany. Şol egilip ýygmasaň başga dik durup ýygyp bolanok. Ne palta ýygýanar bilýändir. Şol egilenim üçin biliňe näil agram düşýär. Bil ağrı gaty köp adam da vardır bil ağrı nemede Türkmenistan'da. Ine bu gyz çağalaryň ýa-ni 12-13 ýaşly gyz çağalaryň
önülgesini ne derecede ziyan yetýänini şu taýdan biliveriň ondan. Şu taýdan başlaýar. Üstesine tomuz aýlary, wagtly-wagtynda suw ýok. Suwuň sen içjek bolsaň, o meýdanyň aňyr başyna gitmeli. Sebäbi sen ýanynda suw götürip beren okda, aýdan ok bolsaň, sen tuğuma ýanyň al, sebäbi meýdan giň, suwsasaň ýene ýygyňa gaýtmaly bolsun. Olam näçe epesi bar da, bir 200-300 metr bar, nemen atyzlaň uzunlygy. Ana tomuz ýagdaýlary şol, bir ýerden öýüňden çykandan soň, tä abede sen suw içen ok sen. Şo taýda suw berýän ýok saňa, aýlanyp. Onu dige abede çıkılanın çaya çıkılya diýilýär de. Şu çaya çıkılana berilýär. Onam öz suwuny özüň tap büýden getirip içmeli. Sen başga taýda suw paýlaýan ýok. Öňkü döwür şeýle diýär de gapdalan ýap akýan bolsa, şo bulanyk ýaply ýanky bulanyk suwdan içýärdik. Onam hiç kim aýdanok. Şo bulanyk suwdy malam içip ýör. Sığıram beýlek eşegem kurrede hemme dady hemme mal şonuň ýakylýardy. Adamam şonuň ýakylýar. Sen onu dururap filtrläp içen o wagtaýda. Barýan içýän. Onuň bizden ýerden infeksiýonly keselleri dörýär. Islernik görünüşi infeksiýonly keseller. Haýsy görünüşini alsaň Türkmenistandan çykýar şo. Inni ýene de ýanky ýaş gyýlaryň ösüş organizminiň ösüş nemesine gelsek, etapyna gelsek, ýanky bili egilip paýta ýygmaklyk agyr, ýanky paýta fartuklar götürmek, haltalar götürmek, bul çağalanmady, bizim gyýy çağalanmady gidijeklikden, ýaşlykdan göýdük edýär. Şu agyr işler. Men häzir şunu kategoriýlara bölüp aýdyp beresim gelýär. Mysal üçin birinji ýerde çağalanmadyň näme üçin Türkmenistanyň çağalaryň azlygy bolýar diýenleriň iň birinji sebäplerini men saglykda görýän, saglyk ýanky medisinada görýän. Oň içine nämeler girýär? Ana keselçilik ýanky aýdysmaly birinjisine keselçilik meýdanyna agyr işlemeklik, özüne seretmän sowukda, ýene sowuk wagtlarda şu biz paýta ýaka dekabr aýyna çenli paýta ýygdyrýarlar. Şu dekabr aýyna gelende padbor diýip zat ýygdyrýarlar. Padbor ady. Onu şulho bilen garym atym edip ýerdäki ýanky körekleri bar, paýta körekleri, şulholary hemmesi bile oň içinde şulhosy köpde nemesi paýtasyndan. Şonda da şonu haltalary ulu ganar berýärler. Şol ulu haltalary doluryp neme çykmaly çykandy. Normal mı? Onun şu soğukdan ýaňa da dekabr aýlaryna soğuk şeýle bir aňzak şeýle bir soğuk bolýardy. Şu barmaklarymyz çiýişip gömmek bolýardy. Şu tanar ýalak bolanokdy. Barmaklarymyzyň kirşenmi, hamlary sypyp olam şu dyrnaklaňdaş döweregem darka ýarylyp şu paýtany ýyganda hemme sen padwor ýanky gowaçan gozalar senin barmagyny kesýär. Oňa da howa soğuk olam çiýişýärde, soň infeksiýa düşüp täp sen hapa bilen bile gidýärdi. Gany durup bilmän şeýdip şol ellemiz şu dekabr aýlaryna gelende görer ýalak bolanokdy. Şu darka ýarylyp olam bir awşya soğukdan. Şeýdip bir de paýta ýygdyrýardylar. Inni şu zatlar gözüm öýle şu wagt inni birinji şu saglyk diýeniň sebäbi soğuk wagtlary üstüne geýmäne bir neme eniň ataňa näme sen ýatymlyga iýberilen çağa paýta ýygma kim bilýär haýsy raýonlara gidýärdik ýadymy hemmesini aýdyp biljekler. Şu ýatymlyga gidilýän ýerleri ýydymyzdan baryp bir iými teltik gaýdyp ýa bolmasa bir paltomy galynrak eşik eltip gaýdýan enatada ýokdy da. Şo da görülerde çağalaryny edil alyp gitseler alyp gidýärler, onuň şu habar ýok. Enäňde bir hili bir soğuk sala enatalarymyza mar eken şo döwürde. Çağam yalaňaç bolaýmasyn, aç bolaýmasyn, gyşam düşdi, eşik barmy ýokmy, onu ýalat bilen kendimi nimede nokdyr. Şo süti trap soğukdy. Şeýdibem köp gyýy çağalar kesellik bolýar. Ne saglyk diýen menen şoňa girýär. Onuň ýanky indi şu wagtky döwür alsam, çağalar 14, 15, 16, 17 ýaşdan abort etdirýärler diýär. Abort etmek diýmek näme diýmek? Bu
in soňky ýa-ni derecede edilýän iş medisina nukdaý nazaryndan alamyzda iň soňky gelinýän netije abort. Ondan bärde abort edilen ok. Abort her abortun izinden galyryan bir agyr şiketleri var. Ine aýdaly bärde birazcık medisinaň içine gireýin. Ine matka diýeli. Abort edilende matkaň içi gyrylýar. Şu içi gyrylýar bolyn, şo taýlarda soň travma galýar. Şo taýlarda soň açyk yara galýar. Şo bitýänçe epetli wagt gerek. O taýda soň şram bolýar. Şram rubets, yani orçay deyin men rubetsler galýar. Şularyň bitmesi kyn. Sebäbi açyk ýerde däl, açyk meýdan däl. Ol yapyk. İçerine howa geçmeýän yapyklyk. Ine şeýdi her abortda galyryan ziýany siz häzir gözüňize getirip bilmeýäňiz. Ýöne biziň çağalymyz. Yani 15-16-17 ýaşly çağalar şu zatlary başdan geçirýärler. Olam bir sapar bolsa ne ýaşy? Kim bilýär mekdep oturýança näçe sapar edýär olar abort? 3 sapar edýärmi, 4 sapar edýärmi? Belli däl. Ine biziň ýene de jemgyýetimiziň bilimsiz galanlygynyň düşünjesiniň pesdiginiň alamatlary, netijeleri näşe? Ine bulam bir ýa-ni bulam bir saglygyň içine girýär, şol zatlar men skopkaň içine aýdýanda nämeler bize ziyan yetirip bilýär, nämeler böwet bolup bilýär çağalarymyzyň, biziň Türkmenistanyň çağalarynyň ösüşiniň, çağa ösüşiniň, ilat ösüşiniň şeýle pes derecede degi nämeler içine girýär. Şol men skopkaň içine aýdyp berýän. Näçe ine ýa-ni ýene bir punktdy şu çağalarymyzyň näme üçin biziň ine aýdalyny abort etdirdi, 3 sapar, 2 sapar tapawdy ýok. Ine bir boljaly iş bolandan eýem ana soň durmuşy çykdy, çağasy bolano. O näme üçin bolano? Sebäbi bir giden daşky stredalardan alan ýanky travmalar var. Islenik travma şoň içine girýär. Ýanky abortlarym şoň içine girýär. Şolam matka üçin ullakan travma. Ayal organizm üçin şo ullakan travma. Inni soň çağasy bolano. Näme etmeli? Indi şu taýda problema ine. Inni geleliň medisina doktorlaryna, ýa-ni ginekologlara geleliň. Bul inni aýdaly abort etdirdi, inni bir durmuşa çykdy ýa çağa isleýär, çağasy bolanok. Bular inni özlerçe baran doktory özlerçe liçeniýe berip başlaýar. Bir aýdýasyň matkaňda problema bar, şu liçeniýany almaly, bir giden zat ýazyp berýär. Bula bolanok. Bir aýdýar sende diýe vaspaleniýa bar diýe. Vaspaleniýa näme vaspaleniýasy? Şu ýerde anyklamaly bir zat bar. Köplenç ginekologlar bar ýanyň hemmesine de şo bir diagnoz goýýarlar. Yani şo bir liçeniýe berýärler. Ine sen antibiotik alyp planda dal neme sistem alarsyň, damardan alarsyň, bunu alarsyň, fizioterapiýa liçeniýe gatnarsyň diýe ýöne keseliň adyny aýdan oklar. Vaspaleniýa bar sende diýe. Umumjensk vaspaleniýa diýip aýdýarlar. O jenski organizmde bir giden organ ma sana otursaň, şolaň haýsyna näme bolup geçipdir. Haýsy organyny problemi bar. Şonu çözmeli. Ondan soň şoňa görä bola diýem ikinji ädim bolýar-da. Birinji esasy bilmeli zat näme bolýar? Näme bejermeli? Biz näme esasy? Ana şu taýda problema. Ýöne türkmen men bilýän adam aýdýanda şu Türkmenistanyň ýagdaýyny. Häzir bilemok, häzirlikçe nemerakdyr moş bit. Has beterleşenler. Has beterleşenler. Eýem gelýän maglumatlara görä gaty beterleşene men diýe. Baran doktory özü 5 manat pul almak üçin liçeniýe berýär. Ýa-da iň aýlygyn ştat sen bir çağaň bar, aýdal sen ýene bir çağa isleýän, ýa 2 çağaň bar, ýene bir 3-nji çağada isleýän, bir saý sebäp bilen ginekologa barsaň, içim agyrýar diýip barsaň, sen planda kesel bolupsyň diýip ýalňyş diagnoz goýup bunu bilmedýärmi, bilmänedýärmi, ýa pul almak üçin edýärmi? Gara ol ýam öz wyjdanyna bagly ýanky biradyň akalat diýip bilen biradyň ýöne
yalan yaşırık bilen yankı turbalarını yankı gelin gıylan turbasını ayırıyor. Eğer sen bir tane turban ayırlan olsa yankı jenski nime matiçine trubu değil ya. Tohumluk gelen trubu. Yankı şu bir tane turban yok olsa sen ikinci turbandan ne umana 50-50, 50-50. Ya bolup bilir çağın ya bolup bilmez. Yani iki tane turbası yok ayarlı ne çağası olsun. Yine de soru. Şu anı yürüyüp pul almak için operasyon diyen ekenler. Ayağının turbasını ayırmak için. Ya da senin yine aydalı bir kırba çiçeğine oluyor. Onun düğünü bilmeli, becermeli, şondan becermeli. Neme için kırba çiçeğine durup bilen oklar. Onun diye matkan ayırmalı ya. Duruşunu şu içki organı ayırmalı ya, jensk organı. Ayağının. Şu kan akyan şu durup bilen oklar. Çıkalga menişe. Şol yaş gelini, yani 20 yaş olsun, 30 yaş olsun, yaş gelini önülüsü koyuyorlar. Пожизненно травма инеши. Пожизненно калека диле орсчу. Калека oluyor. Ni önülgüs ayal adam için in bir ağır cezaların biri çağası bolmasa. Hani onu iki turbasından ayırılan soň ne çağası bolsun. Yine bir turbası ayırılan bolsa yine yaxşı birinden bolma mümkün. Olum yan kaydışmayalı 50-50. Başka organlar abat bolsa onda bolup biler. Yine bu yankı skopkan içine giriyor. Sağlık yağdayını bizim cemiyetimizin şeyle pes derece düşündüğü çağların ağırlığı, ösmezliği. Inni ekologiya gelsek, yankı yine bir skopkan için tek devam edip dur. Inni ekologiya gelelim. Yanım başını başlap geçtim. Ne parti yığınmarada hava bizim Türkmenistan'da katı kızgın bir sefer ben özüm ölçek gördüm. Şonu da şarik gradusnik çıkardım. Yani o vat iyul aydı günün aşağını. Günü 5 minut koyanırına. Yani erap yetişmeyenke aldım ben o gradusnik erap yetişmeyenke. 70 gradus görközü. Yani şunu anansanız da bunanmasanız da ben özüm eksperiment edip gördüm. Günün aşağında 70 gradus. Ondan biz parti yığıyaz. Parti yığımam Ağustos aylarına başlıyor. Ağustos sentyabr devam ediyor. Henüz asıl oktyabr, noyabr devam ediyor. Dekabr'da yan soğukuşya devam ediyor. 4 ay parta gidiliyor Türkmenistan'da. Oval şeyle de Soyuz devrinde. Şu Sovyet Soyuzu Gülyalı diyen vatandaşlarımı da aydasım öyle. 4 ay devam ediyor. Biz çağa gelemezsen, partadan sonra gelemezsen elimizi, gözümüzü, yüzümüzü tanımız yok. Aynıdır. Özümüzü tanımız yok. Şu derecede travmalık geliyor da çağa. Ellerim görür yerler. Sen ayaklarım görür yerler. Sen ayağında da bir normal kuş olmalı. Normal edik olmalı. O yağışya yani günü var. Parta olsa da palçıklı olmalı. Asfalt değil. Partan için, parta meydan asfalt değil. Elbette sana bir rezin ne edikleri gerekli. Parta yığmak için. Yine şolar yal ekologiya yağda gelemedi. Yine şu anda Türkmenistan'ın içine katı zavodlar, fabrikler, ziyanlı adamın organizm için ziyanlı şeyle bir ziyanlı atıkotlu nemeler köp salınıptır da şu köpüm değil olsa da her vilayette var da neçe yerde her etrafta var. Yine sement zavod deyip bir zat var. Üstüne yönü yağıp dur, sement yağıp dur. Şu tayda adamlar yaşa otur. Şu tayda nime de var, gospitalım var. Şu tayda İslenlik restoranlar, naharhanalar var. O yerde mektepler var, sacikler var. O tayda harbi bölümler var. Sen dışarı çıkman bolanok. Dışarı çıkman go edil gar yani yağıp duruyan ki sement zavodun nemesi. Üstünden yağıp dur tozanı. Şu tayda asma kesel bolan katı köpöllü. Men onu özüm şayat şoň üçin aýdyp berýän. Şol sement zavod sebäpli asma köpöllü.
bizim öýüne kim ýaşan bolsa bilýändir. Şo krugun töweregindäki nime sement zawod. Inni ýanky ekologiýa dowam etsek suwumuz gaterbet bizim suwumuz. Öňüz bilýäňiz içerýärler. Daşawdyň suw hasam beret beter diýerler. Onuň howamyzam özüňiz bilýäňiz Aral deňdem gurady inni ondan gelýän ýanky duzlu tozanlar tupan turana da gelýän tozanlar biz gözümüze onu mikroskop aslında görmesegem şeýle de bilýärse şol gaty erwet adamlar üçin näme derejede ziýanyň barlygyny. Onuň ýanky yssyk howa barady esas aýdasym belli. Ne Рабочий кодекс diýip zat da Trudavoy kodeks diýerler. Trudavoy kodeks diýip zat bar. Şu Türkmenistanda howanyň şeýle yssylygy sebäpli ýürüji şu Trudavoy kodeks ýazyly bolmaly. Sagat ne plançadan plança çenli perif bolmaly. Günortan sagat meselem 12-den öýlen 5-e çenli şol aralykda islenlik işgär ya çağalar bagy bolsun, mektep bolsun daşary çykarmalylar. Çağalary ya uly adam tapawut ýok ya eskerler tapawut ýok. Şol aralykda daşary çykmalylar. Maslahat berilen nokta. Esasen hem işgärlere, zawodyň, fabrigyň ya bir budjet nedaralyň işgärlerini ýanky ruhsat berilen nokta. Ruhsat berilýän, aýl berilýär. İşletmek bolanok. Öz isleň boýunça gidip bilersiň magazyna ýöne işlemek üçin ruhsat berilenok. Ýöne bu atlar bedel bu at kim o kodekse edýän diýýäňiz Türkmenistanda. Niýe yssyk howa gelem ýygyna gaýdyp gelsem, ine biz şol yssyk howaň aşagyny 50 gradusmy, 60 gradusmy, 70 gradusmy bilemok. Şo yssyň aşagyna da işleýärdik meýdana. Biz akadýadlar hiç kim iýdemeýärdi sen ıssydan çaşdyňmy, üýşdiňmi, hiç kim iş ýokdy. Indi biziň aýal gyzlamynyň şol ıssy howanyň edýän täsiri önülge, aýal maşgalanyň önülge organlaryna edýän täsirini aýdyp berjek. Ine meselem bütün statistika ýa-ni dünýä boýunça statistikany alsak aýal adamlaryň, aýal maşgalanyň önülgüligi ýa-ni child bearing age diýilýär inglişçe. Näme diýilýär orçasy? Детородный период diýilýär. Детородный период, детородный период edilýärdi. Indi şu detorодный period türkmençesi çağı doğurup biljek döwri bolýardy. Indi şol 18-20 ýaşdan hasap edip başlasak Türkmenistanyň içinde 40-da gutorýar şol. Onu aýdyp berjek häzir. Bütün dünýäni alsak ol 50-55 ýaşa çen dowam edýär. Ondan soň ýanky aýal adam önülgeden galýar. Ine şoňa çen çagasy bolýan döwür diýip aýdylýar, çaga doğurup biljek döwür diýip aýdylýar. Türkmenistanda näme üçin şu 38-40 ýaşda aýallar önülgeden galýarlar. Iň birinji problemi howanyň yssylygy. Ine şonu köp ýerde adamlar diline getirýänler, alymlar aýdýanlar belki. Edip imine Türkmenistan barady. Ýöne şu hakykat. Hakykat sebäbi meniň özümçe bir apros geçirdim de şu Türkmenistanyň tek ýaşy ýakam. Şular ýaly näme barady? Näçe ýaşyňyzda ne şuňalyk önülgeden galyňyz zat diýip bolýan. Gaty köp aýallar 38, 39, 40 ýaşyny önülgeden galýarlar. Ýöne daşary da çykandan soň o dowam edýär. Sen ýaşlygyny Türkmenistanda geçirenem bolsaň, ýöne daşary da çykandan soň ýanky organizmda obnovlenie başlaýar, täzeli nime başlaýar, täzeleniş, updating. Ýanky barangdan soň başga ýurduň klimaty absolutna başgaça. Howasam ysy däl. Güýzi ýerine, ýazy ýerine, gyşy ýerine, tomsy ýerine. Suwy arasy filtrowany suwlar göýberýärler. Krantlardan. Krandyň suwuny açyp içip oturmaly. Onuň organizm
Täze klimata adaptasiya edýärdi. Ýa-ni child bearing age ýene de dowam edýär. 50-55 ýaş içinde. Ine gudrat ine bir. Gudratmy? Sizin pikirinizce. Onu näyle özüňiz pikir edesiňiz ýa-da şoňal pikir edip bilersiňiz. Gudratmy ýa bu adamlaryň halis nemeligindenmi? Ýa-ni jahilligindenmi? Nämeden onu özüňiz pikir edip nime öz pikiriňizi soňa aýdyp bilersiňiz. Ýöne ine şu ýan kaýdan zatlam saglyk, keselçilik, abort, ýa-ni biziň daşky sridamyz, ekologiýamyz, suwumyz, howamyz, şu zatlaryň hemmesi aýal maşgalany gyýdy ir çaga önmekden goýýa, galdyrýa, ýa-ni täsir edýär. Mahrum edýär. Mahrum edýär. Hawa, edilýär, mahrum edýär biziň aýal gyýdlamyz. 38-40 ýaşda intek men ýen wagty, ýaş wagty. Ýene de jolarykda 3-4 san çaga da gurup bolýar. Ýene daşary urtlarda 30 ýaş, 38 ýaşynda durmuşa çykýarlar. Näme üçin sebäbi okumak bärde uzagrak bolansoň, okuwny giýjirek oturýanma, ýene wa ondan soň bir howlukmaç ala hazırda bolup öýlenjek bolup ýa durmuşa çykjak bolup berenem ýok. Öz maýlyna akyp duran durmuş. Hawa, özleri islen maty öýlenýärler, islen maty çykýarlar. Oňa çennem 35, 36, 38 ýaşyna barýarlar. 40 ýaşyndan durmuş çykyp berenem bar. 40 ýaşynda dogurup berenem bar. 3-4 san çagany izleýdine. Onuň diýjek bolýan dadym, ýa-ni daşky klimat, ekologiýa gaty uly täsir edýär adamlaryň önelgisine. Ine Türkmenistanyň islen tarapyndan şol genotsid, bulan bir genosidiň bir görnüşi, şol aýallary gorap bilen oklar. Şu zatlaryň öňüni alsa bolýar, ýöne öňüni alyp bilen oklar. Bulan bir ýa nalaje diýendikmi, ýa jahillikmi, buňa da özüňiz baha berersiňiz. Ýöne nimen görýän zatlaryň diýen. Onuň agyr fiziki işler biram. Men tanıyanlarımın arasında guruluşuk ediyen ayal gyýdylar bardy. Türkmenistanyň jaý gurýardylar. Bedre palçyk taşıýardylar. Sement garýardylar. İçinde aýyň içinde goýardylar, daşyny goýardylar, şifrine çenni, kerpiçler göterýärdiler. O ýerden o ýere bir gaty agyr işler ýöne. Şu aýallaryň özüniň maşgalasy bar. Ýa çagalary bar. Maşgalasy bar. Ýöne näme üçin biz aýal gyýdlamyzy aýap bilemzok. Bine bu zatlarym ýa-ni child bearing age şonu gysgaldyýar Türkmenistanyň. Çaga dogurulmak döwrüni gysgaldyýar. Ýene bu 20 ýaşdan 40 ýaşa çenle näçe ýyl bar? 20 ýyl bar. Bar ýok. Onuň ýene bir zat bar. Şu aýal maşgala şol önelgeden näçe ir galsa şonça kesellegen bolýar. Bar dert şonuň daşyndadyr. Bar kesel şol aýal maşgalaň daşynda bolýar. Şo näçe ir galsa şonça problemaly bolýar. Sebäbi oň aňyrsyna da birden zat ýatyr. Men nädir etap aýdyp otursam, buny guturmaýar bu gepleşigimiz. Sebäbi organizmden ýa-ni metabolizm diýip bir zat bar. Olam üýtgap başlaýar. Onuň daşky nemeden aljak vitaminlerini organizmde alıp bilenok. Onuň bu sünkleri aýal maşgalaryň sünkleri gowşap başlaýar. Kalsiýa ýetenok, kaliýa ýetenok, demir ýetenok, zink ýetenok şu gidip oturýar. Minerallar ýetenok. Şoň üçin önülgeden aýal maşgala näçe ir galsa şonça problemaly bolýar. Soň aňrykan bir uzagam ýaşanok bolsa bir 60 ýaşar, ýene de 20 ýyl ykçok bilen zordan oturup turup ana şoňal ýaşap biler. Ýene de bir 20 ýyl. Ine şu agyr zähmetler adamyň ömrüni gysgaldyýar. Ýa-ni önülge ömrüni gysgaldyýar, bütün öz ömrüni gysgaldyýar. İslenlik ýa-ni faktorlar bar da Türkmenistanyň islenlik faktorlar bar. Şol adamyny genotsid etmek üçin
ol erkek ayal tapawut yok. Şol adamini, şol insanı genosit etmek için islenik faktörler var Türkmenistan'da. Haysına langadı. Ağır iş diyermin, ekologiyalar diyermin, zaya, su, hova, iyimit midine, iyimit aydalı yönököy iyimit. Şol üstünden yağıp duran sement zavodu, ay misal getireyim. Şol üstünden yağıp duran hapan aşağında örüp ösen, yankı göğönümü sen nahil iyip bilecek. Yani iýäňem de şol ýuwup iýäňem de. Sen soň göze görünen nokta senin organizmiňe nähili bir agyr stresiň aşagyna girýän. On mikroskopyň aşagyny görüp bolanok sen iýän zadyňda näçe mikrop bardygy, näçe bir adamy zaýalap, adam organizm zaýalap biläjek. Näçe jisimleriň bardygy görüp bolanok, adam görüp bilenok. Şoň üçin bu pütür bilen iýäň hawa. Ine o varada yankı inne sonki in sonki faktora gelsem sosyal maddi ýagdaý milletin yankı ilatın cemiyetin sosyal maddi ýagdaý yeter etmedik diýip aýdan ýene de çağa bolly bir sany iki sany dogurýarlar soň çağa ekläp bilemzok diýip ondan soň yankı bet etmek bile bolýar-da türkmen inni gözi ýetýär, o bir çagasy boldy, ikinciden boldy. Bularny näde beklemeli? Yeter etmedik esasam ana saglygyň daşynanam adamlary ýene de çagyrda gurmakdan öňüne böwet bolýan zatlaryň biri maddi hal ýagdaý ilatyň. Şol pes derece bolan üçin köp çağa edip bilenok ine iň esasy sebäplerim näçe sanap berdim. Näme üçin Türkmenistanyny çağı ösüşi, çağı doguluşy pes derecede. Inni ştada bir çalaja bir statistikany getireyim. 79-njy ýylda ýanky türkmeniň ösüş sany näçe million şol aýdaýyn. 2 milyon 79-njy ýylda 2 milyon 270 min. Onuň 89-njy ýylda Yine paylaşmanı verse ben tutayıp çıkarayım şu tiperleri. 2089-njy ýylda Soýuzda ama 2089-njy ýylda 2 milyon 700 2 milyon 700 bolmaly. 2 milyon 728 min hawa. Inni şol 2 ýylyň aralygyna 2 ýylyň diýen 10 ýylyň aralygyna galan öňküler aýdym oturmaly inni. Ol 20-nji 30-njy ýyllar ýöne şu 37-nji ýyl bilen 39-njy ýylyň aralygyna bir repressiýa sebäpli ösüş paçti bolmadykda. Onuň son 41-nji ýyl 45-nji ýyla çenli ýene adam sany azalýar. Ondan soň 79-njy ýylda ýanky 2 milyon 27 min diýen bolsa 89-njy ýylda şol 2 milyon 700 min bolýar. Ýanky 700 min köpelipdir da 10 ýylyň dowamy. 700 min uly kansan näle 10 ýylyň dowamyna. Diýmek şol 700 mini biz ene ona bölsek her ýyl näçe dogullyk bolýar? 700 min 70 miňden dogulupdyr da her ýyl. Her ýyl 70 miňden dogulan bolsa ona 10 her aýda näçe dogullyk bolýar? 70 mini näçe bolýar ol? Biriňiz kalkulatorla hasaplasaňyz 70 mini ona bölseňe 7 miňden bolýar. Gidete 6500'den ni pasap edil. 6500. O men hata edip bereyim hem becesine hata ettim. Ben şu tiperleri katı yoktu. 89-njy ýyl 79 bilen 89'un arasında 993 min adam köpelipdir. Ya ben 79 bilen 89'un arasını aldım ben. Ne her 10 ýylla ortalama
28% ötüş var da. Üçten bir diyen yalak nemeti. Hmm. 99. yılda bizde 4 milyon 527 milyon olmalı. Olayan şeritleri, aydık veren, gurrun veren şeritleri bolon yağdayında deyip hata ettik. 99. yılda 4 milyon 500 bin, 2009. yılda 5 milyon 795 bin, 2019. yılda 7 milyon 417 bin bolmalı. Bu statistika. Büyük o şeritlerde şu faktörler bilen ötüp bilen demedi, şuna gelmeli. 7 milyon 19. yılda. Tamam. Şu an 22. yılda 8 milyona kolay Türkmenistan'a adam olmalı. Çok kıyın şeritlerde. Yöne durmuş ötüye. O adamın ömrü ötüye de. Durmuş şeritleri öttüğüce adamın yaşayışı ömrü ötüye. Onun tani bundan kâr olmalı. Biz şol 89. yılın şeritlerini göz önüne tutup alıyatı. 89 bilen şu atki yılın arasında neçe tapavutlar? 30 33 30, yıl. 33 yıl. 30 33 yıl. 33 yıl bundan önkü şeritler bilen Hatabe'demizde şu an 8 milyona olay Türkmenistan'ın halkı olmalı. Oluyor minimum yani şu şeritleri şu önkü siyalak tağatnak Jokromosta da o partayı görülen şertin nemeti düdüğünü. Yani biz kovdurmuşa var yatar. Şunun için ya kovulunman kapasitetin adamı ya 9 milyondan geçip gitmeli. Ya, şunun demeden dedim öyle kömür tane yani Hava. Bol. aslında. Sağ olun. Hava inne şu esası şu faktörleri dile getireydim birem bizim yankı kıyıda şu seyredilmeyen gerekli derecede üns verilmeyen dile getireydim. Ondan inne şu çağın nem için az doğulayanın en esası sebeplerini şuradan ibaret. Birem yankı yankı abortlan ziyanına aydıp geçedim geldi yine bir sefer üstüne durup geçeyim. Şol edilen abortların son ayal organizmi gat bir nädik zat bolan soň şu ýerde bir sehel bir problema dörese, mesela maýdaly bir infeksionly kesel dörese ya virusny kesel dörese şol ayal maşgylady. Şo soň bejerilmän galsa şonuň soňy kroniski bir nime eltýär ýagdaýy. Onu islenik organı yani matkası olsun, trubası olsun, yayışnikleri olsun, şeykası olsun, o yerde raklanıp görünüşlerken şoň üçin menene bir berjek maslahatym köp gyzy gelinler häzir iskustyny ýagdaýda göğüslerini zadyny operasiýa edip bolal diýerler diýip esdiýän Türkmenistan edýän wraçlar bar ekeni. Inni bizim uslowyamyza, Türkmenistanyň uslowyasyndan ýagdaýyna bilemok nähil derejede akuratny edýärler, emma bu jenski organizmde göğüs bilen matka ikisi ýoly çatyk. Şoň üçin o ýerde bir problema dörese, rak dörese beýlek organyňa da geçip bilýär. Şoň üçin men berjek maslahatym hemme zadyň özüniň ýestesini gözelligi bolmaly, her bir adamyň özüniň tebiği gözelligi galsyn diýip düşünýän. Oňa bir daşky sirdalardan neme dip iskustyny ýagdaýda, emeli ýagdaýda bir gözellik döretjek bolmalylar. Üstesine de çağalary aç bolsa oň agzyndan kesip doktora eltip berip özüni oňal owadan etjek bolup gözellik özüni satyn alyp
bu bilen bir çıkalga dälip düşünýän şoň üçin meň maslahatym olar ýaldatdan daşda duruň diýjek bolýan sebäbi ine goýdurdyňyzam da şol iskusdan silikon nemeleri soň 5 ýyl 10 ýyldan ýene täzelemeli. Onu şo duruşuna duranok bol ömrüň etýänçe ondan ýene täzelep durmaly. Ol eger içinde ýarlaýsa ol wapşe ikinji problem. Ol wapşe soň kim boyun aljak soň sen neme bolan soň boljak iş bolan soň olan bir problem. Onu ýanky jensk organizmlerde bolýan rak keselleri bar aýsam bu ine ýaşlykdan çağa çağalara ejeleri gaty ünfermeli sebäbi şol çağa ösüp başlanny her bir ütköşmeleri enesi ejesi aýdaly ýyzarlap durmaly. Ýanky näme bolýa haldan habar tutup durmaly, ya gitmeli olsa doktora görkezip durmaly. Gıçağlar elbette sen sorap durmasan olar öyle tonu aýtyp bilmez. Şoň üçin gaty hesap bolmaly. Klimat ýagdaýynda, ýanky sezon ýagdaýynda egneşigine de üns bermeli. Birem başga ütköşüklikler bolanyny ejesine aýtmaly, şo çağa aýdyp bilmeli. Sebäbi her bir keseliň öňüni alsaň aňsat ýanky bejerip öňüni almak aňsatda wagtyna ýüz tutsaň. Eger soň chroniskiy ýagdaýa geçenden soň gaty opasny hemem bejerip bolmaýan bir ýagdaý emele gelýär. Ine şol neme barada, medisina barasyna ine şeýlere gaýtjak adym bar. Biram köpden giňden ýaýran bir keseliň biri HPV diýilýär, papillomavirus. Yani human papillomavirus bul ýanky neme ýalyk siňli ýaljak bir zat bolýar. Bu adamlaryň erkek aýaly ýok hemmesinde bolup bilýär ýöne bağışlan. Ýanky gyz çağlaryň ýa oglanyň tapawdy ýok. Ýanky ýumşak ýerlerine diýilýär, jenski organlaryna da emele gelip bilýär. Ene bu bejerilmän galsa bu da bir rak görünüşine öwürilýär. Neşdatlardan hem seresap bolmaly. Bulum esasanam ýanky gyz çağlarda men aýtjakdym ünsverin şu zatlar 11, 12, 13 ýaşyna da dörep bilýär, ondan soňra bolup bilýär. Ýöne dörep bilýäniň sebäbi başga birinin geçip bilýär. Yok eger iki nemeden geçip bilýär. Ýanky kontakt, kojny kontakt, ýanky deri kontaktynyň geçip bilýär. Indi özüňiz düşünýänsiňiz diýip tamam edýän. Başga bahallaram ýanky uly ýaşdan, ýanky ulrak ýaşdan başlanýar. Esasy yetkinjek ýaşlaryň aýdaly 18, 17, 16 ýaşlardan başlap dörep bilýär. Bulum ýanky jynsy gatnaşyklar arkaly. Ine şeýlerek ýagdaý bunyň özüniň vaksinasy bar. Türkmenistanda şu vaksina barmy? Gardasil 9 diye vaksinaň ady Gardasil 9. Ýanky papillomavirusyň garşysyna edilýär. 10 ýaşda 11-12 ýaşdan edilip başlanýar gyz çağalary. Eger bilýän bolsaňyz Türkmenistanda bilmedim edil şol vaksina barmy ýokmy edilýär diýip eşitdim ýöne. Türkmenistanda zorlap tutup edýämişler mektepde diýip eşitdim. Köp kişi etdirmejek bolýarlar diýip aýdýarlar, enatalary razy bolmasa da tutup kowlap diýenýär tutup edýämişler diýip eşitdim Türkmenistanda. Ine şeýlerek watandaşlar şunki temamyn şu önergesilen ýanky näme üçin Türkmenistanyň çağa önmesi pete düşdi. Ine soňky 5 ýylyň içinde has pete düşdi diýip aýdylýan men. Muny arkaýna aýdyp bolýar sebäbi. Birinçiden 3 ýyl bäri ýollar ýapyldy. Ondan öňem kän bir gidip gelip ýören ýok. 2000-nji ýyldan başlap köp ýanky Türkmenistanyň aglaby 60-50% diýerler. Aglaby ýanky edil ýaş
döwürdäki gelinler, oglanlar hemmesi çykyp gaýtdylar. Olan bir faktorlaryň biri. Türkmenistanyň çağalan ösüşiniň, ýa-ni nesilleň ösüşiniň ýa-da ilatyň ösmesiniň ketişiniň bir faktorlary. Bol mene her kim özü pikirini bu arada aýdyp biler. Kimine söz bereliň, onda kimine aýdyp ber, dowam edip. Ya sapara kime bolsa. Mene ştaýda tamamlayan. Ol köp sağ ol. Ana bu tema şu gaty Türkmen üçin gerekli temalardan biri. Ýöne bu ýene-de bir sebäplerine has derin inmeli. Sebäbi her jemgyýetde de bir jemgyýetiň bir gatlawy bolýar-da. Ýa-ni çıra tutýan diýilmi, ýa intelektual gatlawy bolýar da. O da beýleki jemgyýetlerde de gaty känler 2 bilen 5-6% arasynda hem öten döwletlerde de şol ýalak şu ösmetiniň nemetini uğrunu görkezýän, ýaradýan, döredýän intelektual bir potensial bolýar da. Onuň bu jemgyýeti ortada saklayan onuň ikinji orta nemeleri bolýar, sredni klass diýilýän neme. Döwlet saklayan Türkmenistanyna şol neme ýa-ni intelektual nemeni belki de bizde 3%, 5% yetenlerdir. Ýöne ýokujuk gatlagy bardy. O da soňky 80 ýyllarda dörep başlapda adam neme ondan orta gat ucipsizdi. Şonu 95-nji ýyllardan ýörüti ýok etip başladylar da. Şo gatlagy ýok etse jemgyýet ýok bolup gitmelidir. Bu taryhyň aksiyomasydyr. Bunyň ýa dönüşmi gaty kyndyr, belki de mümkin däldir. Ya onu täreden gurnamalydyr. Şo gatlagy ýok eden soň galan nemesi bar da jemgyýetiň özüni özü rahat ýok edip bilýändir. Hiç nemesi tebigat barada gurrun verdin, ekologiya barada gurrun verdin, taglyk barada gurrun verdin. Şo zatlary ýöňünden görüp ýoluny, jemgyýetiň ýoluny dogry ýola üýtgedýän akyllara şol akyl diýilýändir. Şol neme bolmasa şu Türkmenistanda o partek görürler. Partan ekmeli dälligini bilmek üçin eline kalam alýar. Rus kalyan. Ondan şoň elementar natlaryny hataplaýan da, ýani çykdyjylaryny, toň giýdeşitni. Onun üçin bir de bir ministrlik bar. Giden ekonomist diýip neme ýetişdirýän universitetler, institutlar bar. Ol bir kagadyň ýüzünde 5-nji klass, 7-nji klasyň okuwçysy şunu ekseň, sen hiç ýyly peýda alyp bilmeýäniňi, ýani çağa derejesinde şol görüp bolýar da. O bir ýöne buň getirýän zynjyrlama betpagçylyk bar da. Ine Aral köýri barada gurrun etdiň. Ine Özbegistan bilen Türkmenistan, Täjikistan, İran suwu bar. Parta ekmesi dowam etse, şu iki milletem ýok bolup gidýär. Parta nähilek gowy diýsinler, ykdysady, sotsial argumentler tapsyn. Sebäbi şular ýalak defisit ýerinde ekrançylyk etmek. Demek tebigatyň nemetini üýtgedýär. Oňam hiç öwedini dolup bolany. Aral köýdüň şuwat bolup bilermi şular? Hiç sadekman ýöne am derýä bilen sır berýän suwuny şo tak aktyranlarynda. O belki bolmagy mümkin onlarça. 50-60 ýylyň içinde.
Yani Orta Asya'da soğuk defisit yerine ekrançılık, yani sulu, yani şu an görünen usullaki ekrançılık etmek edilip bilinecek in ulu yaşlılık yamanlıktır. Sebebi aşağından çıkıp olmaya şu tayda yaşar yalak bulunur da ne öyle ayda oturuyor. Yani 40 yaşında yem kıybeler reproduktif demetinden mahrum oluyor. Dime kotayda yaşap olayan yerdeler. Yani onu adamın el bilen edilir. Ödüm dünyanın pulunu verme diyorlar. Köylem çok bir nemeti. Köylüme karımın orta arasında yankı. İnniki nefillere o avu ayrıp durun. Yeka o Türkmenistan'ı der, o şemal bilen, yer bilen iyi rak geçene belli der. Özbekistan'ı, Kazakistan'ı, yani İran'ı çınat bilen. Aral, ede otuyor aralığın nemesi Avrupa geliyor. Varlap böyle. Yani bu teknogenle deme, bedbahtçılık değil. Çok cahil to demeni, yok edip başlarını, yani Türkmenistan'ın intellektual emelleri gördüler. Onun çözüm aktardılar. O ne 25. noyabrın büyük tevabi şudur. O bu varacak yeri gidecek yeri görün. Şunu yok edip başladılar da. Her 6 aydan yani bir puduğun başlığın ministrin çarşıyalar, o ministrim gelip aşağı nakılları çarşıyalar. Her ayda 6 aydan bir demeyen pudoklon intellektual demesini hatırdan çıkararsın dadin. Anırtı turva bağlılar değil bu da. Yungum olu yuh koçuk katlak. Onu yani bilme ve alak bir lokan aklım gerek gel. Görünüp durumda hatta. Şu promosyon demeni edilenin büyük tevavi Türkmenistan'ın Irak baryanlığını görüyen adamlar etti. Şu adamdan da 20 ayavru katnaşan ya da kaptanlığın katnaşmalı yönü katnaşmadığı adamlar vardır. Onları yok ettiler. Onları katnaşmanlığı için yok ettiler. Ya tevavi mesele Ankara'da şu adamları yok etmek. Ya katnaşanı ya katnaşmanı ne? Türkmen'in emetinin şunu düşüp bileri yalak intellektual adamı muymandırlar. Ne şu dağıtlarını hemen birincisi parayı botuyorlar. Yani şu yok çocuk katları var. Şunu yok eden son millet ödüğünü yok ediyendir. Öde diyendir. Öde yeli bilendir. Şu an kabirleri o da Türkmen, bizim Türkmen o ne edip yok yani. Cehaletin edip bilecekleri şudur. Başka da edip bilenlerdir cahillik. Ne, bu büyük demeleri şu tayda inni şu yani ben 50-60 20-30% diyeyim o şu 1-2%'ini koruçuydu. Şunu döretmesek cemiyeti dikeldik bunu. Ya, bu cemiyet olması öyle öyle deyip yok et kuturuyandır. Öyle her hareketi yanlıştır. Ediyen, ne mi ediyen olsa adamın edip bilecek velelinin impulsu ediyen datlardır. Üzerinden terede. Ya, bunu değerli ettiler. Biz onun tarihi kabul ettik. Biz onu öğrenemedik. Öğrenmem sonra bunu öğrenip bilemedik. Bu zatlar katı gibi yönüp Türkmenistan'ın ilathanına geldik de. Ne? Ya doğmadık ya doğup belirlen adamdan şu vakti faktis kinemeti bilen bolmalı nemen aratına tapavçılık cehaletin yok eden tanı oluyor son. O da 2 milyon 3 milyonun geçiyor. O hayatı uğraştı. Yani dünya uğraşlarını olan olma mümkün 2 milyon 3 milyon adamı uğraştı ölenli. Yani
Türkmenistan birinciden dünya derler. Yumruk galap. Şonun içinde 2 milyon, 3 milyon adamını 20-30 yılın içinde yok edip koyan olsa o katılıyor, ayrıca burada. Ya bunun tek bundan ağrık o yok olacağının muhtarını tek gödüğünü getirmem bile bunu. Bunu iyileri düşünüp dur demeli. O düşünen adamın tanı o atı ucipsiz olsa onu uluneme dargıtma da kıyın. Biz ne biraz akıldırak kurrun ettik dinleyenin tanı yandır. Ne cehaletin demektir. Diagnozların impulsu. Yani yönü yenilerek jelpayrak rahat demektir. O şoň okudyk ýandyr, terediýänem köpelýändir. Bu da bizim bir nämämiz. Hinetden hem zat görünüp durýar. Ýöne oly sawol gaty uly temany demektin bu biz ýöne bir gara uzundan ýerdik. Bunu näçe gürlesem o azır büyüğüne düşünmeyen yani Türkmenistan'ın problematini ýa-ki Türkmenistan'ın değil, Özbekistan'ın bizden ýetmişik değil. Bir de göre bu kura tedirak dik bolor. Postsovet demesinin içinde bu ketel bahadır. Ortada bizden ütköşük değerler. Onu tidiyor Moskva bilen Leningrad var. Yani yurt mukanı ödeyensiniz. Tehelce nemesi televizörde propaganda edenler galana düzü duruyor yani öyle. Böyle değil. Moskva'dan biraz demeseniz o daha şoğun yani köndürücünden ütköşük değerler. Belki de insan nemesinin alanda olurçu da yoktur. Biz şol realak mirasımız var. Şimdi önümüzde katı ulu emeler var. Ben şu tayda sözüm nemedeyin, burada şu adamlar ki, ta oğlum. Böyle sapara mena ýöne neme taýýarlykda görmedim de şu Yo problem. şeyle olsa go deme oğlum düşüncen demesi şonnalık bolmaly. Ekspromto benim entek bir gepleşige de öňünden taýynan demeden yerim yok. Şu gepleşige de men bir taýynlyk görüp ýa nemedem ok. Yani düşüncen öňüm yani kellelerimizi aýlanyp bören pikirler demesi. Şonu ýöne şu at ýadyma düşünjek neme diýende bolmasa bu aňyrty berdi kän. O mene daşer orada çıkıp gördüm de şu yani doğru aýtdyňyz reproduktivni sistema yani reproduktivni sistema aýal maşgalalanky näme üçin ütköşüp yani başga ýurdunky daşer ýurdunky bilen näme üçin Türkmenistanyň aýalgylarynky gysga wagt dowam edýär. Ene şu men kellemde aýlanyp durupda şona maýdaýyn idim. O ne o 70 yılda bir aygen şunu aygen birinci neme denen oluyor. Ne şol yani 2-3% diyene ne şol bolmasa şu realakladın ügnat bolunu. Onu o cahilin özü galanı götürüp yok ediyor. Sen neme düşmanlarım go ediyor. O düşman Türkmenistan'ın üstüne çolup 2-3 milyon adam öldürüp bilir. İstediğini düşmanın eline verir Türkmenistan. Edip bilmez, cehalet edip bilir. Yani edip diyor. Şu adam devam ediyor. Ödüm yani gar topu alak gittiği için de olur var yani. Cahilin şol oraya alak nemesi var. O yarım cahil olurduğunu mervettir. Yarım cahil cahilden hat hoğuk bulur, hat ervettir. Yani tevigat kanuni alak kanunu vurur. Bolya men kän vuruladım bağışlan. Bolya sağ olun. Umyda söz bereyim. Sağ olun söz verdiğiniz için. Benim şu öz pikirime aydasım geledi. Bu benim en köp kızıklanan temalarımdan biri. Ortalarınız için köp sağ olun.
E, Umid internetin Bu gowşakdaky ýaly. fikir nereden başladı diysek, şu Türkiye'nin İlaçsan, indi gelýärmi sesim? Şu at gelip dur ýaly. Gürläp Ha, başlasam belli. şu kiçicik bir şeherin ilaç sanı 25 milyon ama gelýärden ullakan bir Türkmenistan döwletiniň ilaç sanı 5 milyon da. En gynandyrjy tarapy böyle de. Indi İstanbul'daky ýaşaýanlaryň biri gelip sizin ilaç sanyňyz näçe diýip sorasa 5 milyon diýmän, utanýadym da men. 5 milyon ama İstanbul'da 25 milyon adam ýaşaýar. Yani Türkmenistan döwletiniň 5 gaty. Bu indi munyň sebäbini aýdaýyn. İllaç sanynyň azlygynyň birinciden yaş yetkinjeklerimiz yaşka durmuşa çıkıp öğlenmeleri, ondan sonra sağlıksız bir çağa dünyaya gelmesi, o çağa ölümlerinin sağlık sistemasının yokluğu sebeple çağa ölümlerinin köplüğü, ondan sonra da şu paxta, kıyın ağır işlerde ayallarımızın işlemekliği, e, nüfus sanımızın azalmağının sebeplerinden biri. Ondan sonra erkeklerimizin tembel yani yaltalığı. Ha, bu da tabii ki elbette bu da cahillikten. Ondan sonra medisina seyredenimizde bilimli, ukuyuplu ım, doktorlarımız, atlarımız yani bilye Türkmenistan'ın içinde yani onlara yol yok. Ya da basılacaklar ya da bir iftirazat atılacak bu onlara. Onlara bilimlilere yurt dışına gidiyor, pullu işlerde işleye bilimsiz doktorlarımızın e, ne edip halkımdan pul sömürüp bilerin yalakalık, patkalemçilik edip bilerin deyip şotayda kalıp yani e, doktor sırağan bolup diyorlar. Yani bu sebeplerinden, ulu sebeplerinden biri benim fikrimce. Ondan sonra e, sağlık, sağlık, hava. Ondan sonra yine şu Pahtazada gidip ayallarımız yine dediğiniz çağı üretiyen katlarımız, e, ayallarımız Pahtazada gidip ziyan görüp ağır işleri edip çağı ekleyin deyip o da erkeklerimizin tembelliği için ayallarımıza galiba bu büyük ağır işler hem onun için hem ayallarımızın ortalama yaşama ömrü de 45-55 in yukarısı benim fikrimce de. Çünkü en ağır işleri onlara galiba. Bu ulu sebeplerinden. Ee, Sonra geçimsizlik. Şular ayda en son koşacaklarım var. Şuna fikrimi cemlep bilem yok. Yine katıken bu nüfusumuzun İbrahim kontrollü bizim nüfusumuzun ulalması, azalması kontrol altında deyilip fikir ediyen de. Çünkü ne için 30 yıldan beri 1 milyoncu hem köpelmeye de. Sebebi ne ölülerimize serediliyor, yaşlılarımıza serediliyor, ne de çağalarımıza serediliyor. İbrahim, şuna mı aydıp geçeyim? Yanlış diagnoz. Küp ölümlere sebep olan yanlış diagnoz. Olan doktorlar hem etmeye halkımızın özü cahilliği sebeple birine neme yazıyorlar. Neme o? Doktorlar yazıp beriyere reçete. Лечение, назначение. Hiç naznaçeniye yazması. Halkımız birine naznaçeniye yazıyor. Ya o onurdursan yok mun etsen o kovmuş, mun etsen o kovmuş. Ama doktora gitmeyeler de. Doktora gidip yani doktora gidenin de doktoruna misat bilmeye de. Yani kıskaça alanınızda halkımız şu an ya 30 yıldan beri ölüme terk edilmiş durumda. Yağdaydı yani. Şulara ayıp geçelim dedim sağ olun. Bilbile söz vereyim. Sağ olun. Menem açık bolýanda adım şutayda yankı medisina tarapdan köp päsgelçilik bolýar şu çağılan dowlanyna. Nähil tarapdan ýa-ni ola çareň aýtdy da neme önölgeden hem irgalýarlar diýe. Şuwa Türkmenistanyň içinde mysal üçin öz başyna tebegi ýagdaýda dowrup bilýän ýaş gelinler hem uly aýallar hem mysal üçin öň çagat barlar hem bolsa şolar hem ýalan sözläp mysal üçin çağan ters gelýär, kesere etmeli.
dört gelýän çagan kesip alýarlar. Ana şo ýagda ýaman köp onsoň ýene bir tanşlamyň, bir gowy joralamyň bir ginekolog bolup işläp ýör 6 ýyl bäri. Şoň aýtmaşyna görä, şoň işleýän ýerine, balnitsasyna ýanky 6-7 tane ginekolog bar. Herse atjelny kabinetde oturýar. Bir günde şolaň her haýsy 15-20 tane abort etýärler. Şol 15-20 abortyň diýe 10-12 tanesi okuw ýaşynda gyzlar diýip aýtdy, Aşgabatda işläp otur. Niýazow balnitsa, ana şo taýda edilýän abort şonýaly. Ondan şo çagalar intak ýanky kämilleşmedik organizmde abort etdirýän bolsa, soň bu zatlaryň eýdam her hili näme ösüp gitýärde. Ondan ýene bir problema jenski osmotr diýip bir näme bar, şonu geçen oklar biziň türkmen gelin gyzlarymyz ýa aýallar aýdaly maşgala ýagdaýlar sebäpli özü kesel bolup bir juda ýüregine düşünçe çydap gezýärler. Wagtyna balnitsa barmaly. Sen ýaranda jenski osmotr diýilen zat her 6 aýdan azyndan gidip barlanyp durmaly. Sebäbi aýalyň organizmi näzik. Onda her hil zat bolup biler. Şoň üçin barladan geçip durmaly. Şo düşünjede bizde ýok, başga ýurtlarda hemmesinde bar gitýärler. Jenski osmotr diýip barlanyp durýarlar wagtal. Ýöne biziňkiler şo insonky derejä gelinçe näme çydap gezýärler-de. Onsoň ýanky agyr zähmet o barada aýdypdyk. Ýene bir aýtjak bolýan dadym ýanky şu keşdel balak gölen näme potu diýip bir şapyk geýärler-de gyşda öňü ýapyk şo şapygyň arkasam açyk. Näme şo eýneşikler sebäplen köp sowuklama zat bolup şu wagt durmuş görýän ýaşlaryň köpesi sowuklamasy barmyş diýip dogrup bilen oklar. Şolaryny abort edilen bolsun, edilmedik bolsun, mysal üçin şey diýip ýörenler, gatykän, tanşyl işlemediň içinde deken, çagas bolan ok bir ýyllap durmuşa çykan soňlara. Ondan onu nämeden görýärler, şo ýanky öyle çaryny aýtdy, kowalap urupdyrlar, ukollýa. Şondan görýärler-de, ýanky papilloma garşy urulýan ukollan, şo bir ukol urýamşynlar on. Nemeler dogrup bilen oklar diýip, belki olar ýörüýte urýan bolmak ahmal, belki şo dogry pikir etýändir, belki de şol hakykatdan papilloma garşy 4 ukol bolmak ahmal ýöne. Men pikirimçe geyin egineşigini pasala göre türkmenler geyinden ok aýal gyzyň ennamy gaty ýyly saklamaly. O çağı doğurmaly, ötürmeli, önürmeli, şo zatlar sebäpli. Ine şo keşdel balagam näme ýukajyk depese aşagan bir galyn keşde etýärler. Ine kesellejek bolsaň, gyşda keşdel balakly gezbermeli. Ýa ýanky potuşapyk diýip bir şapyk bar, öňe ýapyk, arkasam açyk, içem mähli. O şonu gyş koş ýerine geýýärler. Ine mar tarapda hasam şeýle gyş koş ýerine şonu geýýärmen lewapda da bolum, o şo taýlarda da görüpdim şonýaly. Gyşda bir ýapyk aýagyny üşetmeler ýa gyýmaşgalar, gelin maşgalar, bilini üşetmeler, galyn balak geýmen, şu zatlary eden oklar. Onu düşünmän bunyaly şu zatlary goşulyp ýören erkek adamlar amma. Ine men komşum durmuşa çykdy. Keşdel balaklar zatlar ýaş gelin. Üşäň okmy diýsen, ay şunu geýmesem diýärim söwýä. Diýsen äriň nämen bilýär, ol sowuklap näme dip boljaň bolan soň ödüm dogrup bilmän ýörde. 2 ýyl, 3 ýyl boldy şoň durmuşa çykanyna. O nämen bilýär, sen özüň bir geýinip näme dip bir umumy nähili bir ara gelip şul üşetýär diýip aýdyp bolýanlar. Şo eýnini syňsyratyklaşyp bir hili kurtka ýa palto adam gyşda geýesler gelen ok bir hili ýeňsizmi ýuka zatlar bilen şo çydanlaryny gowarýar. Özlerine aýap saklap bilen ok biziň gelin gyzlarymyzyň köpüsi. Bir şo keşdel balak barada aýdňda şonuň ýokorsy ýukajyk mata ýan hasa ýal matadan edilýär.
Neşe Sağ bilmeyenlere ol. şonu alıp eşik giymek boranok ıstadığını, ısta bolmayanını. Yani o yılısı yok ha, hiç yılısı. Sağsa yazacak oluyor bir kağıttan ama yok ol. Onu balak deyip giyip görürüm. Yani şu keştes çünkü iyi amalay mesela yılı Ay, hiç yılı öyle çağırayım. 18. asırda yaşap gören yani. Erlerim şu keştel valak giysin yani. Marken şey deyip. Ova yerine adam köpürek şon yani nemeler yani ayarlarını bir ayarını da ayak saklamalı nemet gorap saklamalı o düşünce yok. Şu eklencem şu ayal vurulun boynuna düşüyor. On üstüne bir giden diktatörler var üstüne gaygı alada gam birinci diktatör yankı yollaşı olsa ikincisi gaynene son gaynatası son tuvarok taşı ilun hemmek şey yarancak ol. Elbette nervinci dedi bu go geyin men üşap çıdap sınsıraklap ön olu 40 yaşta gutoror şöyle geçsen. Şu galın giyinmeli, galın memetmeli param. Mana adam kayta gulyalar, sen kapusta yala üstüne giyken deyip anneme çok üşömerlerle. Şoňa köpüs düşünen oklor bir hili men hayran galyanlar gıştadan stapılla da hatta gelişiyorlar o gış neme şu düşünce yok egin başladım. Gışta geyleyen egin eşik. Daja şu hatta köynöňüm bolsa şu köynök galyň materiallar var da şon geýen oklorda atla diýalmy gülüpök diýen bir topar ýanky siganýalyk zatlar tapýarlar staply ýene bir zat diýerler-de şo soň üşeşipýärler. Gyşda galyň matalar bar ýörüýte. Köýnek geýän bolsaň galyň köýnek geýersiň, kowuş bolsa bir satwes döşü kowuş geýersiň, ýapyk ädik geýersiň sowuk bolsa ýok. Gara diýsem köçelerin batka bulamak şoň üstüne de şypyk aýlanyşyp görürler dan soň olar elbetde bolar şo derejä ýetýärler. Şonu aýdym diýdim sağ bolun. No, hangra daha söz verin. Sağ ol söz vereniniz için. O öyle çağrına katı vacip meseleğini uğradığımız şu. Haysi tarafından çemelleşten Türkmenin tragediyası görünüp durdu. Hem geçmişte hem şuun hem gelecek. Zatlar ne yapıp düzeltmeli, ne hili yol bilen gitmeli, ne yapıp adamlara düşünürmeli. Aydıp dur kanun düşünesler gelene, yönü onu da bilmemiz zarurda. Çünkü başlangıcını ben en son kuşoldu. Sovyet yıllarının şu yıkılım dövrünü alayla. Siz yan ayttınız da 79. yılla ya 89. yılla ilat sanının mesela. Şu tadı biraz takiklama gerek. İkisinin arasını biraz araştırdınız dedi. 1979. yılla Türkmenistan'ı ilat sanı 2.759.000. 79. yılla. Sonra 1989. yılla 10 yıldan sonra Türkmenistan'ın ilat sanı 3.534.000. 1991. yılla haçan bize Türkmenistan ýokary sebedine ýylyň ahyryny hasabat berilenine şonu Türkmenistan'ın ilat sany 3.840.841 şunça müň adam diýip berilipdi. Inni şol hatta şol sany şuň kun Türkmenistana 30 ýyl geçenden soň. Näme esaslan biz beýdiýär? Bir topar siz bir çetin aýdyp berdiňizler. Halkyň genosid edilişiniň, gyrylışynyň ýa döwlet tarapyndan ýörüýte şu gyrgynçylyk siýasatynyň ýöredilmeginiň netijeleri şu. Men gün anyk bir mysal ýetirjek bolýan. 1996. ýylyň awgust aýy. Men dogduk şäherim Gyzylarbatda. Şudyňa şu goňamçylykda jaýlanan adamlaryň şäheriň goňamçylygyna jaýlanan adamlaryň sany 55 adam. Onu maňa şol döwür şol goňamçylyga gatnap gabrgazallar bar, şol o döwürler muhut edilýärdi, soga üçin inne pully diýerler bol. Ýöne şu gabrgazallaryň biri maňa şol telefony aýdyp berdi. Atagır bol awgust aýymyzda bir de öýde ýatyp bilmedik arky 55 adam jaýlany halmaratdyk bu. Şeýdi gynançly gördüm ben. Ondan men şu habar eşitdim. Ondan soň bizde şol ýanky raýon hem şäher keselkanysy bir ýeme-de bul bina hem şäheriňe hem raýona degişdi.
Sondan soradım molly. Olar aýtdy, awgust aýynda dünýä ýynyň bäbeklerin sany jemy 41. Enne seredip gör. Bir şäherin goýulmçylygyna 55 adam ýok hali. Bu keser bäbek hanada bolsa hem şäherde hem raýonyň şuň küselde raýonda etrap ikisinden gelen denanlaryň bolan bäbegi. Şäherde 48 000 adam, ene şo 48 000dan 55 adam ölýär bir aýda. Ýanky raýonyna da 20 000 bir zatda, 20 diýip alaýşar. Şo olam üstüne goşdan 68 000 bolýar. 68 000 ilatyny ene bar dogrony şo bir aýyň içinde ene 41 çagy. Hasaplap görýärmi moly? Minus 22% ilat sany kemelýär. Diňe bir aýda. Ine şeýdip biz ýuwaş-ýuwaşdan aşağı düşdük. Şo Niýazyň ýöreden siýasatynyň netijesini. Ol bir gyrgynçylykly siýasat. Türkmen halkynyň başyna getirilen genosit. Bu nähil beýle bolýar? Näme hasabyny? Demek şol Stadin özüm otur aparaty da bar ta. Şular wezipesini aýyp ýurtdan çykarlandan soňra ene ýurtda hakyky açlyk başlandy. Makaronum şo taýda şondan çörek edip başladylar. Iýmetem ýok, ýarma da ýok, tüwem ýok. Ene halk açlygyndan ýaňa ene garny çyşyp başlady. Kunjarany ediler. Men size aýdyp berýän. Ondan ol zenalarda näme önelge bolsun? Ol adamlar nädip ýaşasyn? Elbetde ölür. Elbetde gyrlar. Ene şo düýbi şol bolup durda. Hökümet bolsa her ýyl ýazardylar. Ene Türkmenistanyny ene şu ýyl 1-nji sentýabrda 105 000, 107 000, 109 000 ýa 110 000 çagy mektebiň ilkinji gedip basagasyndan nätledik. Oň näçesi üçin näçesi ýalyn onu biz onun ansabyna goýýar. Ol SSR kılından soň Türkmenistan statistika ýörediler. İslam sanyny kellesine gelen näýär? Eger şol sany biz hakykat diýip alamazda da iki tarapyn deňeşdirjek bolýan. Şol 105, 107 000, 110 000 çagy bolsun. Şoň 5-7 10-uny aýrýar. Näme şol mektebe girenden uçurum bolýança dürli keselleri, helakçylygy ýene bir zady ulaşyp ýok bolýan çagalyň sanyny 10% diýip alsak, onu şo bolýar-da. 8-10%. Ene o 100 000 çagy galdy. 100 000 çagy her ýyl şol kamillik ýaşyna ýetdi. Ýani öýle çagyna aýtýaly, öýlenmek derejesine ýa durmuşa çykmak ýaşyna ýetdi diýip alamazda da diýmek şo geçen 30 ýylyň dowamyna 3 milyon adam sany köpeläýmeli. 3 milyon 800 000dan 500 000 aýrýar. Ol Orslar, Ukrayna beýlekiler ýa-da Türkmenliň bir bölegi Türkmenistan terk etdiler. Şol Niýazyň başdakylar. Demek şol 3 milyon 300 000dan alsadan şu mahal bizde pesenden 6,5-7 milyon ilat bolmaly. Şo da paraga aýdýan saýlarna dogruga wat gelýär. Şol minimum adamy. Kalbrat, on minimumy, maksimumy ýok. Ben şu sanan nemem 2019-njy ýylda 7517 000 plus minus 10 000 nemeli hökman bolaýmaly. Biz bu atlan hatawyny gaty gowulýan adam bu aňyrsyny beýlesini ölçäp edýär. Ne şu minimum Türkmenistanyň şertleri oly çarymdan 70-80-nji ýyllardaky o agyr şertlerini gödüňde tutanda Türkmeniň sany şu wagt ýani ortaýet git orsa göçüp gitsinler, galtynlar hemmejesiniň demesi hatawy alnanna şu wagt 19-njy ýyl ýani 7500 adam bolmaly. 7 milyon 500. 7 milyon 500 mi? 7,5 milyon. O minimalni nemeden hemme yetkileri nemeleri kabul edende. Ýöne o ýanky durmuş şertleri gowrun ya. O adamlar ýaşaýyş ömrü bolmaly. O durmuş şertleri nemeden sağa hanım köpelmeli. Onu gödüňlerde şu wagt 9, 10, 12, 11 milyon adam bolmaly Türkmenistan. Biz ýöne iň erbet şertlerini demet balýatda, şonlar 7,5 milyon adam bolmaly şu Türkmenistan. Ýöne ýok da şol adamlar. Men Türkmenistanda 3 milyon
5000 badip nemesi o da yok olmalı. Şol 89. yılın nemesi ilat sani. 1989 yılın ilat sani. Doğru. Şimdi men şu taýda sözüm jemläýin. Bärde indi şol 100 000 çağany misal hökmüni orta çykardykda. Şol 100 000 çağadan Niýasyň döwründe Türkmenistan ähli okuw jaýlaryny göz öňüne tutanda şonun 12 000 15 000 çağadan köp mektep oturan ya uçurumlar ýokary okuw jaýlaryna girip okan okuw ýok. Kän bolsa 12-15%. Galan şol 85, 87, 88 göterim asla okuwsuz galdy. Türkmenistanyň içinde şol 9 klas bilim bolansaň ýurdun daşyny hiç ýerde şolar kabul edilmedi. Men Niýasyň döwrüne aýtdym. Ene şon üçin ene kördähiligiň ene halkyny şu derece ýetirilmeginiň bir sebäbi şondan gelip çykýar. Ol ýeterlik däl. Uçurumlaryň diňe 10 göterim, 10 mäş göterim, okuw okuyan bolsa, dowam etdirýän bolsa, garyn 80 mäşim, 87-de ballast bolup durýan bolsa, agyr ýok bol. Haýsy jemgyýet göterjek bol. O okuyanlygyň okuw diýen diňe para berip, gat kagyd almak, ol okuw däl. Demek şolan 99 göterim, ählisi şolda. Şo bir sürü adam söýler. Men şona aýtjak boldum şu taýda, ol çaýna gaty uly temany gozadyň, ne beýle kardeşlerimiz aýtsyn diýseler, dowam bolsun şu temalan gaty wajyp zat halkymyzyň bilmek berýär. Sag bol. O menem bir zat bolşaýyn. Temany bilemokdum, bir zat hasapladym soň. Türkiýanyň 100 ýyl mundan öňki ilat sany näçedir diýip pikir edýäňiz. Indi näme üçin Türkiýe bilen deňeşdirmelibiz? Gaty köp zadymyz meňzeş, ýa tebiatam ýakynrak. Mysal üçin Orset bilen ýa-da Ýewropa ýurtlary bilen deňeşdiren ýalda Türkiýe bilen Türkmenistany deňeşdirmek nemerek aňsatrak diýip aýdaýyn. Ýa-ni 4 pasyl bar, gurak ýerler bar. Köp şertler meňzeş. Onun daşynda kulturasy, din tarapy we millet tarapy meňzeş. Ordan deňrek nemesi bolmaly. Şu taýa gelen wagtymyz toýlara çelle meňzeş ýerler gatykanda, garyndaşlyk gatnaşyklary ýerine. Garyndaşlyk gatnaşyklary şu ilat sanynyň köpelmegine, meňzeş nemesine täsir edip bilýär. Ýa-ni deňäp bilýäs diýjek bolýan umumyň Türkiýe bilen. Türkiýe 100 ýyl mundan 14 milyon ekeni halky. Ondan soň şu at 85 milyon, ýani 6 hisse köpelipdir. Türkmenistany şu şertler boýunça el alsak, häzirki 4 milyon sanyny az alsak 6 hisse 600 000 adam bolýar. Ene şo gabat gelýär hakykata. Gelen ok, doğrudanmı? Diýmek has köp bolmaly. Şo wagtlar köp de. Näçe milyon tykan şo wagtlar men bilemok. Sany belki aýdylandyramýar. Sany yok, onun Türkmenistan ipadetine bölünýän neme de yok. Onu deňeşdirip bolanokda şo. Şu 600 000 däliýe belli ýöne. Kän aşlyklar boldy, demeler bol, gyrgynçylyklar kän boldy. Seljuklu döwleti gurulan wagtdan milyondan 2 milyon şon ýalakrak bolmaly. Ýa-ni gurul Fars, Mars beýlek milletler goşmasaň şeýlerek bolmaly, ýalňyşmasam. Milyonyň üstünde de 1000 ýyl mundan şeýle çak edilýän bolmaly. 600 000 bolmadygy belli 100 ýyl mundan. Gazagystanda 8,5 milyon adam öldürilen olsa, indi temamız şolda nirede näme üçin köp ölmedi, ölenler ýa-da dowulmadyklar nirede diýilen soragyň nemesine ortaga galdyrýasy şu taýda tema. Bu
Yani ayak izlerin sağlığı. Mesela şonun aşağında bir bölegi olmalı. Şeyler ýagdaý. Iň az 6 esse köpeläýmeli. Bir neme var Türkiýanyň şertlerinde ykdysady bir nemesi ýok. Türkiýanyň bir tebii baýlyk nemesinden. Ykdysady şertler biziňki bilenden däl, biziňki has ýokary. O soňky 15-20 ýylda Türkiýe normal hala gelendir. Ondan ön gaterbet. Mawa. Şu zatlary gabat getirsek diýmek, gatykän gyrgynçylyk bolan bolmaly. Diňe Türkmenistan däl, şu Orta Aziýa ýurtlarynyň hemmesi hem şu zady. Ýa-ni dikkat almaly alarlar hem belki. Soň bilen. Ýöne şoň köpü Türkmenistanda boldy soňky 30 ýylda esasen. O kommunizm döwri aýry bir mesele. Soňky 30 ýyly has başgaça agyr degmeli. Nemämiz boýunça. Şeylerak bir ýagdaý. Bilbile söz bereyim. Ine şu ilaçany alýanyň ýene bir şu genotsid diýalog edil öldürilmese-de ýurda barma diýalog etýän nemeler emma da. Mysal üçin daşary ýurtda okuyan studentler okuw taranlarynyň 70% öýme pul uratjak, işlejek diýip galýan bolsa, şu okan ýurduna mysal üçin şolaň 30% çağalar dowlýar, şu taýda başga ýurtlarda çağalar dowlýar. Ol Türkmen goýdulanmadan hem bolup bilýär, ýa bolmasa bäriniň yerli milletinden hem bolup bilýär. Ine şanyal bolan ýagdaýyna ine men özümiň 4 ýaşdan tanşym şo ýagdaýda. Şolar näme üçin ine biri mysal üçin Belarusiýada men bir tanşym nemetdi. Çagas dowly Belarusiýada alyp Türkmenistana gitjek boldy, çagasyny aýalyny alyp olar kak palojyny ýanky Zakistan datdan geçipdirler aýdyp berişine görä. Ýöne Türkmenistan näme diýär? Şo aýal bilen çagasyny goýurjak gälle içine düzedip berenoklar şolaň dokumentini bir uly prestüpleniýa edilen ýalyk hamana şolar Türkmenistana goýuranoklar. Olam näme etdi? Ýa şol aýaly öz graždanstwasyndan atkaz edip Türkmenistana gitmeli boldy, çagasyny alyp ýollaşy bilen ýa-da ýollaşy şo ýurdun graždanstwasyny alyp galmaly boldy. Şo ýagdaýda pikir eden bolmalylar da, ancak barsak iş barmy ýok, iş ýok, ýaşaýyş kyn. Men atkaz edäýär dip şeýdip şo oglan galy, ol bir sluçy dämeni ony bir mysal getirýän. Şolaň şu wagt 4 tane çagasy bar. Şo maşgalan 4 çagasy bar. Türkmenistan eýem şoň aýalyny näme almaňda, hasab almaňda, ýa-ni atasy bilen çagalaryny alanda mysal üçin 5 adamy öz şonuň udalyt etýär, öz hasabyna statistikasyndan çykdy 5 adam. 4 çaga bilen, ýa-ni kakasy 5 adam çykdy. Şonyal bolýan okuwçylar kän Türkmen öýlense de şeýle çagaňyzy näme dip berjek, dokumentini olar ýörüt etýän bolmagy ahmaly men bu zatlary eşitýän bolyn. Bir hili ýörüt edilýän men de ýaşalar gaýdyp gelmesin Türkmenistana diýip şu çagaň dokumentini düzedip alaýmaly bolan şonu gaty kynlaşdyrýarlar şo ýagdaýy. Bir geden pul soraýarlar, bir geden tanşyl şördürýärler, dokument üçin bir kellesini agyrtýarlar, gaty köp dokument näme dip onsoň olam ýanky tanşyňy görüp üstüne pul berip şeýden soň burnundan gan getirip şondan soň şeý düzedip berýänler we olam tanşyň bolsa ýok bolsa olam ýok. Şolam bir adamlary statistikadan aýyrýan bir metod Türkmenistanyň ilaçany ýanky azaltýarlar şeýtmeň üstü bilen. 2008-nji ýylda ýalňyşmasam 9-8-de ýol açyldy, daşary ýurt okuma ruhsat berdim Hömedow. Şondan bäri näçe okuwçy men öz bilýänim 5 tane her kimde de badyr tanış bolşy. Näçe nemäň öňe alynýar. Adam sany Türkmenistandan çykarylýar da. Şonu aýtaýyn diýdim, sag bolun. Näme bilbil.
İşte de menem boşluk geçeyin. Ene bizim maşgalamız liçne men öz maşgalamdan 7 adam şu statistikadan çıktı. Onun biliverin bir maşgaladan şonça bolsa. Şona mısın yetireyim.